Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň guramygyny ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilen 3-nji açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasynyň ýeňjilerini syýlamak dabarasy geçirildi. Nawtal şäheri berkarar döwletiň täze ýanyň galkynçy döwründe hormatly prezidentimiň paratatly başçylygyna daşky şow goramak, ekologiýa wadançylygyny potolandyrmak babada dünýä nüzgülügi işleri alınıp barylýar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň nüzgülük görelesiniň ruhlanyp, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän beýgi işleri, alınıp barylýan ekologiýa siýasatyny ýaş nesilleň arasynda giňden wagt etmek ýeti zekinli, maksady okuny ýaşlary ýüze çykarmak, olaň ekolog bilimlerini we ýeniklerini kämilleşdirmek, ilmi dörüjüligi işine we halkara derejede geçirilýän ders bätleşiklerine işin gatnaşmaklaryny, çeýlede özara dostlukly hyzmatdaşlygy ýoly goýmak maksady bilen ýurdumyzyň kendi daşary ýurtlaryň ýokary mekdepleriniň talipleriniň arasynda geçirilýän açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasy ýaşlaryň kämilleşmegine geljek hunermeliň dünýä garaýşyny ötürmekde möhüm ähmiýete egedir. Sonra 3-nji açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasynyň ýeňjilerine diplomlar hemde medallar sowgatlar gowşurly. Ma'lum bolýarly 3-nji açyk halkara internet ekologiýa olimpiadasyna daşary ýurtlaryň 30-synyň 70-i goly ýokary mekdebiniň, şeýle hem ýurdumyzyň 25 ýokary mekdebiniň 500 talibi gatnaşdy. Halkara bilim mätleşigine ýurdumyzdan Özbegistanyň, Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Pakistanyň, Azerbaýjanyň, Belarus Respublikasynyň, Indoneziýadan gatnaşan talipler aýratyn tapawutlandylar. Netijede bätleşige gatnaşyjylaryň 168-i ýeňji boldy. Olardan 31-si 1-nji, 56-sy 2-nji, 81-si 3-nji orunlary eýelediler. Sonra bu ýokary mektebiniň Altyn Asr Medeniýet Merkeziniň çeper höwüsçüňleriniň aýdym saly çykyşlary ýaýwanlanyrly. Dawra gatnaşyjylar döredilýän şeýle giňermeli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.